Düşünmedim. Seni Gökşek'de söyleyecek bolyum hazır. Aha, Şerafettincan gel İşte texnik yarımçımız bu işlere bakar. Nähili işler bilen aňarlarda. Bali? Ken garaşdym men sana. Hop, Şerafettincan tular Türkiye ülkesinden biz bilen ham söhbet bolup duran halatda telefonlar kesildi. Eger dostumuz eslese qaytadan biz bilen çatılıp biler. Aňardaki bolup geçen sözlerden we işlerden buralarda belki bizler bilen ham söhbet bolup malumat ele getirsek gerekti. Hop inşallah yine hem bu işimize kamek bolayadırız. Hop, bali salamu aleykum. Selamünaleyküm. Bale, Şerafettincan hoş geldin yine hem. Hoş bulduk efendim. Afgan sesim var yani. Sesin güzel bolup top yani gelir bizlere. İnşallah her zaman öyle baksın. Sağ ol, minnettar özünden. Hop Şerafettincan sözlemedin. Näme işler bilen meşgulanýan? Sağ olun mutlulik gula Ahmetcan motor. O, diýipdiň qaýsy gün misterlik bilen. Indi Şerafettincan şu misterlikde hem misterlik bar. Misterler bolan yok ki umum motorun awaldan ahirine çyn düzesi. Belki bir baxş işlenýärde bölüm. Sen qaýsy bölümde işliýän şol motor gurşamy? Onun şu bölümünden harap bolsa durşayan yani bark işlerle ben yani harap bolup motorlar durşayan mesela bir maşinler harap bolsa maşinler durşayan. Ho, yani maşin urdu işleyen. Evet. Şöyle mi? Yani bark işlerini bark işlerini bilemiyorum. Bir motorun maşini bir surrak bolsa tili köp içmesine hem sebep bolup bilýärmi? Şimdi motorun farkı var Ahmetcan. Bir motora dizel ya, bir motora gazı wala bir hili wala petrol. Yo, petroldan söyleyecek bolýan. Yani petroldan öyle mi? Tili köp içlik Yani, sebebi näme? Ya etkiler yani şonu filtre bir dadı var şonu değiştirse bolýar. Nämesi var? Bular filtre diye bizde bunlar näme diýerler ben öňce işlep Filtre nähili bir zat şol maşin açmaly bolýarmy? Şu maşinin öz başında böyle yani fikredeki insanlar nefes alıyor. Şolun nefesi yani o nämesi bolmaly. Şu motorun bu hava alýan yeri bolmaly. Şu değiştirýär. Näme filter mi? Filtre diýär. Onun bilen bolmasa gerek. Sebebi men şöyle bir kıyınçılığı duçar gelermiş bilen. Hop, sağ ol Şerafettincan. Gel yeri gelende, yakından gelende düzü dersin. Nähil Şerafettincan eger bolsa gepleşimizin şu bölümünde özüň üçin bir owadan bir istek aýdymyň bar bolsa biz ýanglasak, hadaqy işiň üstünde hem bolsaň göşeki golagynda bolduk wagtynda hazırky bar bolsa ol arkaly eşitip aýdymdan lizzat alsaň we dostlarym lizzat alsalar. Barmy şöyle bir gözel aýdym? Men düşünmedim. Men hazırdan beri kime gep dawut ýertdim hay. Ha. Hop, men etdim bir gözel aýdym buýrugyň barmy Şerafettinjan? Bu geçim aýdym goýsaňyz böyle öz okuny waka Türkmen aýdymlardan eşitip gelersiň şeýle öz okuny waka musafirlik aýdym bolsun. Musafirlik aýdym. Men de qaýsy aýdym eger musafirlik hakynda ýanglasam. Hop, bu bilen karayke musafir ýaşar munda galdy ýüzünde sevgilim. Musafir ýaşar men munda galdy sevgilim ýüzünde. Hop, hökman ýangladars şol aýdymny haýyly hamkar awazynda muny kimlere gönderýän? Sağ olun özünüze hem kardeş taknikinize hafizlacan hem fasiyonduran takniklerinden karlı etmeye sayretinen kudretler de söylüyor gönderýän. Ya şu geceler hafizlacan Ahmetcan geceleri gülüp gülüp tamam mı? Yaxşı işler görür. Sağ ol, yaxşı geceler özüne. Yine baş anlalı kaydı olsun. Yine gece bir birlikte. Bizlerden hazır saat 9:55. Öyle.
Sağ olun, yaxshi geceler. Bundakine 8 yarım. 8 yarım. Hop, yaxshi geceler Bugün yaxshi geceler. Şarafiddinjon. Sağ ol. Musafir yaşar men munda kaldı sevgilim izimde Habibullah Hamkara avazında teknik yardımcımızdan istiyoruz. Şöyle bir güzel aydımı dostlar için yanlasalar tabi olsa bular hem belki böyle aydımları söyleyen kişiler hem var olsa aydımdan lezzet alsalar. Hop ezler yine hem dostlar yanka aydışımız yani şöyle güzel sesini isteyenler ki Türkmen FM arkalı sesini yanlasalar WhatsApp belgemiz hizmetlerinde. Hazır hem bararız aydın birlikte Habibullah Hamkara avazında birlikte dinleriz. Ondan sonra hem 92.9 Türkmen FM unutmayın. Musafir yaşar men munda kaldı izimde sevgili. Musafir yaşar men munda kaldı izimde sevgili. Davam kaldı yaş gözümde kaldı izimde sevgili. Davam kaldı yaş gözümde kaldı izimde sevgili. Menin gideceğimi bilip aynı kaydar vaktim gelir. Meni koyup gidecek mi deyip zarağlap kaldı sevgili. Meni koyup gidecek mi deyip zarağlap kaldı sevgili. Sağlığım Allah'tan dilep durdu yanımda mulgara. Sağlığım Allah'tan dilep durdu yanımda mulgara. Kaydar vaktim elin bulap Huda yar etti sevgili. Kaydar vaktim elin bulap bay bay deyip kaldı sevgili. Eder ihlas beni söyüp elmadam aşkında koyup. Eder ihlas beni söyüp elmadam aşkında koyup. Telefonda sözleşir deyip nemberini verdi sevgili. Telefonda sözleşir deyip nemberini verdi sevgili.
Telefonda halımni so'rab o'tirim deb yo'lim qara. Sen gelmeseng bag'rim kebab deb ağladı sevgili. Sen gelmeseng bag'rim kebab deb ağladı sevgili. Yarin aytti hafizallah gel davran sur mening bilan. Yarim aytti hafizallah gel davran sur mening bilan. Barib qo'shsam men shol gula armonim qalmon sevgili. Barib qo'shsam men sen gula qalmaz armonim sevgili. Musafir yaşar menda kaldı izimde sevgili. Davam gali yaş gözümde kaldı izimde sevgili. Davam gali yaş gözümde Xuda yar etti sevgili. نود و 2.9 ترکمن FM. Aydım falım alkış etti ovalar. Aile akşam ayıp gördüm, kayıp oldu bu derdim. Kalbimin kanadın, kanı sultanadın, adına min kurban. Senin sapan için, senin öpan için, ülfem etmen arman. Senin sapan için, senin öpan için, ülfem etmen arman. Arzu ettim, ken karıştım min sana. Ak melekler, pek melekler, toy günü hayran sana. Kalbimin kanadın, kanı sultanadın, adına min kurban. Senin sapan için, senin öpan için, ülfem etmen arman. Senin sapan için, senin öpan için, ülfem etmen arman. Giderdin, yad ederdin, yaş yüreğim yanında. Ay cemalım, mehribanım, tüyüyordu canında. Kalbimin kanadın, kanı sultanadın, adına min.
Kızın salamlar, olduğunuz ki hazır təzədən bizim gepleşimizə çatıldılar veya ki dinləp başladılar. Kızın ayrıtın salamlarımız. Olduğunuz ki aydım eşittik havla hamkar sesinde elbette misafirlik bir aydım. Uzak ilden uzaklarda yaşayanlar belki onlara lezzetli tamam bulan bir mi diysem mi ya da bir nahile halat gelen bolsam böyle hissedecek bolyon yani şunu bayan etmegim men üçün qiyın iş. Hop umid lezzet alan bolsalar ve hatta özleriniz hem. Hop ezler en berde bizler için muhim bolan gündelik ve gecelik Türkmen FM'in yanıt duran gepleşiklerine baha vermek. Elbette öňden ahire taşul wagtda aýdyp gelip oturýarys Türkmen FM diňe ildaşlar üçin we şowqa alakaly radio bolan bir kişiler üçin hem de dilimizi, edebiyatımızı, däp desturumuzy bildirmek üçin we hem de türlü dillerde her bir milletin şöyle däp desturlaryny, ferhanglaryny bildirmek üçin her halatda sizler bilen bolmak için düzülen bir FM. Şu sebeple hem bunu açarız daima bu yeke bir şahstal hemmemiz barabarlıkta, birlikte ve agzybilikte, ittihatlıkta öňe gitsek ve hem de bizlerin radyo arkaly ýanglanýan her bir gepleşiklerimiz bolýarmy ya da aýdymlar bolýarmy öz höweslerinize bolmak için veya da bir gowy şeklinde gepleşikler ýanglanmak üçin sizleriň nazarlaryňyz bizler üçin muhim. Elbette nazarlaryňyzy aýdyp bilersiňler. Ýa-ki telefon bergi arkaly we hem de WhatsApp arkaly ses goýuňlar uzakdan ýakyndan bolsaňlar 0731 40 20 63 belge. Hada kal sizleriň nazarlaryňyz bolar azrak bolsa hem Türkmen FM'den türlü sözler ýa-ki gepleşikler ýanglanmak üçin şunun o gözel şeklinde ýanglanmagy sebäpkar bolup biler. Hop ezler taja fikir etýän technik ýardamçymyz Hafizlajan wagynam kadyrdan bir işkär elbette näme diýsem her kança tarifini etsek hem kem. Hop telefon çatypdyrlar. Sag bol, minnettar. Baras telefona karşı. Bali selamun aleyküm. Tarif ettik. Kıyın oldu. Hop ezler fikir etýän bir dostumuz bizlere telefon arkaly çatylmak isleýärler. Bali selamun aleyküm. Bali selamun aleyküm. Aleyküm selam, selamun aleyküm. Waleyküm salam. Hoş geldiniz. Ahtar Muhammed Gamgin doğumuz. Alo. Sesimiz barýarmy size? Bize arkaýyn otyrys ki bizim sesimizi eşitjänsiňiz diýip sesimi bir eşitjänsiňizmi? Gele salam ederiz Ahmet ağa, hem teknikiňize we bu salamyň 91.9 Türkmen FM-çylary 95 oturany salamlaryň geceniň haýyrly bolsun diýen. Köpdäl azrak ýalňyşdyň. Hop sag bol telefonuňdan uzak ýerlerden ýatlanyňdan meniň fikrimçe özüň hem Türkiýe ülkesinden hazır bizimle hem sohbet bolup otyrsyň. Elbette şöyle. Elbette şöyle. Hop Ahtar Muhammedcan nähili işleri bilen? İşlerine maşallah ýaşy bilersmi? Ýadymdan çykypdyr näme iş etýäniň. Şu sorama işleri bildiler. Sulama hoz diýdiň dämi? Hoz. Şöyle mi? Havasın hozda sulamaly. Ýadyma düşdi. Hop nähili hozlar ýaxşy ketdiler bugünden? Şükür ýaxşy. Nähili şairlikler bilen veya tajamen fikir etýän özüň köp bolmasa hem azrak şiir yazmalar bilen hem maşgullanýan meniň bilşimçe. Elbette. Täzeliklerden näme gep bar? Evet, şiirlerim ýaxşy şükür şunda yani. Täze şiirleriňden näme habar?
Tabii şeylerden böyle yani haber yaxşı. Şul haftanın içinde biran şiir yazdın mı ya bittin mi? Ya kağaza zihninde bolduk bir nersen ilham gelen nersen çıkardın mı? Tabii şeyler o çıkardım, okuturdum onu. Näme Ya, şirin hakkında? boldu o. Näme hakkında? Yani aşıklık barasında Indi kursantım. sözüne baka söz sözlüsek köprak şiirlerin aşıklık, işqa aşıklık hakkında mı yaki başka uğurlarda hem şiir yazdın mı ya yazanan bolsun täşil 5 ýyl diýdiň fikir etýän ki sen şiir yazma bilen ka bolmasyn köp bolmasam kemrak 6 yıl 7 yıl oldu. 6 ýyl 7 ýyl ýalňyşdan geçir. Näçe şiirler yazansyň häzir için? Hadraçeli yani köp şeyler yazdım. Yani şu haber yanında bir 50-60 şiirim vardır. maşallah. Ve yazılan ve okutulanın. Onu da sonra hem 50-60 şiir okutulanın ve yazandırın yani öyde var yani bazı şeylerin İlki- gitti yanında. İlki şiir yazmagyňa näme sebäp boldy? Ýa-ki biri seni şu ura taşwik etdimi ýa-da ustadyň barmy? Ya şöyle bir ustad ilham gelse şiir ýazyp gidiberdiňmi? Sağ olun saatinde o hem sinyanak bir geyza yürek beğendik. Son ondan ayrılıp sinyanak şiiri yazmana başladım. Yani doğru teşvik ettiler ki şiir yazsan deyip hani özüm okuyup Yani biz diýip bilers Dünya şiirler. yürek joşkunyň bilen, yürek derdiň bilen mecbur boldyň Allah. täki şiir yazsaň. söyle oldu. O anlasın söyle oldu. Hop böyle uğurda gynanyp göremiz ýok, baştan geçirip göremiz ýok. Belki gyn hem bolýandyr. Şoň üçin hem ilki şiiriň şu sözüňizden eger men diýsem aşky şiir yazan bolmalyň ýa-ki jidalyk şiir. Olam aşyklyga barar. İlki şiirim bir o şiir yazdım. Yani meni ayrıldım deyip. Ondan sonra ben son siyasetinde yani 15 yaşında işe başvurdum. Tersivarında hiç 23 yaşadım. Sonra da hiç yani 3 yılda yürüp böyle gördüm. Ondan sonra ikisinden ayrıldım. Şükür diğerine yettim yani. Maşallah, maşallah. Bazı hem yeten bolsaň biz Tamam. üçin begençdi. Hop, sag bol, Ahtar Muhammedcan. Indi şörde diýsek, eger wagtyň bolsa, bir gözel şiirlerinden birisini ki şol aşıklık döwranlarda yazılan bolsa, belki hem häzir ýadyňda eger bar bolsa diýors. Yürek dertlerinden birisini dertlenip bersen, kadakal biz hem şöyle şiir okanyňa baka, ta geçmiş döwranlaryňa baha bersek, doğrudan hem seni şöyle aşıklık hakyky şekilde ýolmak gidipsiňmi ýa-da bilmedim yani ol ya sen de onu aldadyp şöyle bir aldaw nämeleri dostluklary bilen duş gelipsiňmi? Hop, muny sen özüňden diňläs we şiiriň eşitip hem maňa belki men däl radio dinleýijiler belki baha berse gerek. Sağ olun inşallah. Bir şey şu wagtlarda kursantım Akuşum deyip sen Akuşum. beni ağladıp gitme Akuşum deyip şu arada kursantım. Maşallah. Gelin dinläli Şöyle Akkuşumy. desem Aya Akkuşy elden uçurduňuzmy ýa-ki ele getirdiňizmi? ele getirdim yani. Ele gidecek bolsa gitme deyip yazdım da senin ağladı Gelin. gitme Akuşum dedim. Gelin muny şiirde bayan Var. eden bolsaňyz şonda dinläli. Rica ederseniz ben. Eşdirsiz. Rica ederim. Hı hı. Ey akuşum dinle benim sözünü sen beni ağladı gitme akuşum soldurup sen benim güller yüzümle didarına ceda etme akuşum soldurup sen benim güller yüzümle sen beni ağladı gitme akuşum
Eğer gitsen iki gözüm yaş bolar, yaş bolar. Bahar güllerim bana bugün kış bolar, kış bolar. Dostlarım ağlayıp düşman hoş bolar, hoş bolar. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Dostlarım ağlayıp düşman şat bolar, şat bolar. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Ayrılığı salma benim başıma, başıma. Rahmin desin gözlerimin yaşına, yaşına. Senden özge gıylar gelmez hoşuma, hoşuma. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Senden özge gıylar gelmez hoşuma, hoşuma. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Yada düşen vaktim kalapta men bakarım ben. Bir sendi dünyadan ağla ötermen, ötermen. Şair bolayım sana koşu bitermen, bitermen. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Şair bolayım sana şiirler bitermen, bitermen. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Ahtır Muhammed gamling bolup divana, divana. Eğer sen yar bolup gitsen digana, digana. Bul baktını ikbal köp gördüm bakmana. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Bul baktını ikbal köp gördüm bakmana. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Sen beni ağlatıp gitme akosum, akosum. Sağ ol dinlerim. Sağ ol minnettar. Özüňden hem Ahtar Muhammadcan gözel şiir diklim ettin, öz şiirlerinden akuşun. Hop, dertlerken dertleşsek, sözleşsek, sözlerken her kaça hem sözleşsek derdimiz halas olmaz. Sokaklarda koşan şeylerine yani sağ ol, sağ ol, sağ ol. Bu hakta indi men lazım değil aydık geçtim sebebi her bir radyo dinleyiciler eşitip öz yanında özü baha verse gerek. Hop hazır hem bir güzel aydım eğer bolsa Ahtar Muhammadcan özünden buyruq alırız. Aydım aldığını ya men demin. Yok, yay aydım hiç buyruğumuz yok. Eğer istesen aydım buyruq berip bilersin, istemesen hem güzel aydım yanıldım bilerin. Baydım koysa seni böyle derler sesini aytıyor. Eğer beni etme giriyor diye mi şöyle matlar var. Ne eyyar näme diye? Eğer etme giriyana gel sürere devranımdan diyen diye. Eyyar etme giryana gel süreli devran mundan bir yana. Şöyle mi? Eğer bolmasa o aydın bolmasa eğer aman daret ya yüreğimde umut isler armanım. Yüreğimde umut. Yüreğe almasana yesen ne boyum diye. Naz boyum di. Köp uzoltma ki naz boyum di. Yeterlik kalan aman daret olsun. Hop, sağ ol minnettar Ahtar Muhammadcan özünden istesen hazır radyoyu eşitip duran dinleyicilere gönderip bilersin. Sağ ol bunu ne öğretin özünüzde hem kardeşliğinizde şularda iş oturumda hafizler ağama gönderen hasa iş oturumda dostum Zelil Cavur Muhammedcan üstünde Şahı Şerafettin Dülsuz Gayetcan Vafa ve hatam son iş oturumda son özünü gönderen 92.9 Türkmen ismini Cahan Boylap dostlarına iş oturumda her yerde haşkı söylerde olardım gönderen sağ olun hayırlaşımdan. Sağ ol minnettar özümden. Sağ ol. Kim gider Habeler Ahtar Muhammed Gamgin yaş şairlerden bir kişi ki tez yüz koyan. Taze diysegim gerçi 7 yıl diyer ama
şiirleri bolmany hem belki duran däldir. Sebäbi biz muňa ýaxşy ýaman diýip bilmez çünki biz şairde. Hop eler, onda näme? Wagtymyz hem gysgyrak galan bolmaly. Eger bolsa bir telefonlara dostlar ýaňa oýananlar, telefon arkaly telefon, hamma bu akşam bir saat size wada berdik. Belki izafa bolup bilmesek. Hop, telefonu garşy. Beli, salam aleykum. Bale, selamun aleyküm. Wa aleykum salam, hoş geldiňiz. Hoş bulduk, özüm. Hoş geldiniz. Göder geceniz hayırlı olsun. Sağ olun, minnettar. Men WhatsApp'da şair Abdülwahid Faryabi okuyup oturýan häzir. Elbette şöyle bolmaly. Hoş geldiňiz doganım bu akşam gepleşiňe. Hoş wagt bolan, özüm. Hoş geldiniz. Gözel bernamamyza göder geceniz hayırlı olsun. Sağ olun, bur dünýä minnettar. Böyle aýratyn gözel gecelerimiz sizler ýani şirin sözli we hoş guftarlar bilen belki ýaxşy geçjendir. Bolar mı biraz gatyrak gepleşseniz ýa-da telefon biraz ýakynraň düzelseniz sesiniz ýaman hasta gelýär. Ýöne telefon däl, biz häzir kompýuter arkaly siz bilen näme wasyl bolup duruz. Ama sesimiz häzir normal ýa-ki gowy şekilde bolup baran ýokmy? Biraz ýaman zayıf gelýär, biraz ýaman hasta gelýär de sesiniz o ýüzden aýtdym da. Ýaman hasta gelýän bolsa häzir nähil boldy? Indi biraz ýaxşyrak boldy. Daýymyzda bahar barmy? Şükür Hudaýa şükür. Özüň nähili işleri bilen. Lafy işler bilenim. Aldyryp etmana maýda-maýda Türkiýanyň Sakarya welaýatynda. Köp ýaxşy. Näme işler bilen maşgulanýaňyz? Elbette işeme bir 10 dönüm hoz başa hozlara suw berip zadel şöylep bir hawluda bolýarsana. Ho. Bilşimçe ýaňy bir doganymyz bizler bilen telefon arkaly hem sohbet boldy. Elbette kimdir? Ahtar Muhammedcan Gamgin. Olaram şöyle hoz bilen maşgulanýar. Bir ýerde işleýäňizlermi? Yok, ol başga ýerde işlerdir de men ýeki özüm bir hanawada bolýan. Berdor. Mundan malum bolýar ki, hoz başlary. mundan malum bolýar ki Türkiýede hoz köpräk bolýar eken, ýani köpräk ekilýär eken. Türkiýede we her ýerinde her rakam zatlar bolýar. Men bolýan ýerimde olsam Howrak behisi meşhur berdi. Behi. Nähil aňryň howa ýagdaýlary häzir? Howa ýagdaýlary mana pej ýakybatys. Bizlere berdi o dalaýjak bolýar. Ay şu otlar bäri ber görhemler balar şolda bir adyrjak. Kaş bolsa almasdy. Salam has Hacı Nurlay Dürsüz Arabistan ülkesinde işte oturmasanız da salamlar olsun. Sağ bol, umid ki Pardon, başlarsınız da ne dediniz? Wa aleykum diýen bolsa. Näme diýdiňiz siz? Yo, men Hacı Nurlay salam takdim etmezden bir zat diýjek boldyňyz. Diýmedim söz sizden, siz sözlemeli. Hop, minnettar özüňden Abdülwahidcan. Nähili bolsa bu akşam gepleşinge bir an soğutyň barmy? Sebäbi wagtymyz hem şöyle halatda geldin ki, nihaýet 6 dakyka belki wagtymyz galan bolsa. 6 dakika wagtyňyz galamasa wagtyňyz alyp oturmaýyn onda. Bir uzun bir şiir akeldim inşallah erta akşam eger wagt bolsa erta akşam bir heňlen geçerin inşallah. Köp ýaxşy. Sebäbi sizin şonçaky derk ehsas etýäňiz kadakal biziň wagtymyza bagly. Hop, minnettar özüňizden gelecek geceler Türkmen FM daýmasyn hyzmatyňyzda. İnşallah. Gelecek geceler inşallah gözel bir heňlen geçerin inşallah. Hawadan şiir alyp gelipdim. Wagtyňyza mazaltyr inşallah erta akşam ýene bir gece bolýar inşallah. Eger şiiriňizi alsagym ki bolardy, ama ýene bir telefon fikrimçe bar. Ol dostlar hafa bolmasyn diýen gepler göwnümizde bar. Sebäbi soň olar aýtmasyn. Elbette. Hop, nähil Abdülwahidcan, onda gel sözümizde galandy erta akşama goýarys. Bir an eger buýrugyň bar bolsa, men bilşimçe Amandäli awazynda buyruk berip geçdiler, nağız boyum diýip aýtýar. Hamma göwnüňize ýakymlymy, ýakymly dämi? Eger bolmasa başga buyruk beriň, ona hem gepleşimiziň ahyrynda siz üçin ýagladarys. Armanan sorar makul. Kança kynçylyklar ortaga getirip oturdy.
Aşağı açanda. Ha, ağam onda menen bir aýdym aýdyp geçsem, ne dersin? Beyran talyp geçersin ya, beyran ahir çaklandy bu. Elbet bu iş edip bilersin. Muhibullah dal sesinde bolsun. Allah'ım ganat bersen gitsem Antoycan uçup yar eline ve güller versen barıp yana düşüp Ey Allah'ım. avul Antoydan afan yakın bolýar ýa dogry. Ey Allah'ım ganat bersen gitsem Antoycan uçup. Şöyle mi? Elbette. Çünkü öz welaýatyma bar ya da soňardan yarım saat duýa barýan. Hop öyle bolsa soň ýoluň tapjak ekeni. Hop gel inşallah öyle günlere ýetaýarsın. Hop isteseň dost ýallaňa göndergin. İstemeseň hem bizler sen arkaly gönderelim. Selama gönderiyorsun. Awal özüňize hem kartaknikiňizde Hacı Halil Müslüm ýar Zerjan Wafa Hacı Nuradır sözler eşde oturamasa Şahançan Hoşdil Hemidullah Canı Fidai Hemidullah Rasuli Şair Şerafettin Dursuz eşde oturamasa Reis Sadrettin Canı Hoşal eşde oturamasa Ustad Abdurrahim eşde oturamasa Seyyid Ahmet Can Tağan Zerif Canı Yawar Şukurla falan arancılaşam Bagal versem Radyo Türkmen FM her yerde her jaýda benim bir betren sesim eşde oturamasa müzikleri takdim olsun. Sağ olun. Sağ olun. Bye bye. Sağ olun. Bay bay. Bizler sağ olsun Abdülwahid oğlumuz ki bizlere Türkiye ülkesinden atlananları üçün her kançaki vaktimiz qıys kalıp barıyor. Şöyle şirin dostlar gelip barıyor. Ama köşeders gelecek geceler belki bir saat gepleşimize bir yarım saat yanlatıp bilsek ki elbette öz gönlüňize makul veya yakını tamam bolsa. Hop bilşimçe gepleşimizin ahir çağlarına hem yetip geldik. Umid ki hazır için bir saat ki bizler bilen bolduňuzlar yüreklerinize yakınlığı tamam bolun bolsa deyip ama teknik adam için hali hem meni goýasy gelen ýok. Ýok bir telefon dostlar hafa bolmasın. Hop bolsa ki bizler üçün her bir kişi hafa bolmasın. Hani hemmemiz şadyan ve ağzı birlikte gülüşüklerde yaşap görsek ki islegimizi hem arzumuz hem havasımız hem şol. Hop ezler aydım hem teyyar elbette amanla değerli sesinde ilk aydım hop telefonumuz hem çatılıptır. Hop bali selamun aleyküm. Bali gelin doğumuz kalmasın. Bali selamun aleyküm. Bali selamun aleyküm. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hoş geldiniz. Bu akşam gepleşingizde. Bir salam özüňe, bir salam hem tätäňize. Bir salam ahireti ve salamlar, saygılar olsun. Hoş geldiniz özüňizden. Gözel geceleringizden hayırlı olsun Türkmen efendim. Sizin hem hayırlı olsun gözel geceleriniz. Abdülhalil Müslüm Yar. Hoş geldiniz doğun bu akşam gepleşimge. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ ol, minnettar. Telefonundan nahile Abdülhalilcan aňardaki iş ýagdaýlardan bizlere sözlesin. Bu tarafım işler şükür ýaşa, bu tarafım işler bana ganymas. Birazdan nur hava, sal bir sırak bolmasa şükür işler hem bolýar. Ýaşy ýerden abartanamyz. Köp ýaşy. Gaýsy ülkeden ses çykýar? Hazır men Arabistan'dan Cidde şäherininden samarlaşyp Hoş geldin mukaddes yerlerden bu akşam gepleşinge. Abdülhalilcan şöyle halatlarda biz bilen söhbet kurdun gepleşigimiz tam vakti diýsek bolmaz. Elbette ahir çağları bir dakika vaktimiz galyndy ki olam gutardy. Ki gel öz telefonuň çatylman galmasyn diýdik. Hadi akıl bolsa sesiňi radio arkaly ýanglanaýsyn diýen gepler gönlümizde bardy ki ýüregiň agrymasyn. Hop eger bolsa biziň 2 aýdym buyrugumuz bar hazır. Bir aýdyma amanla däl sesinde Nazboy we ikinji aýdymyz hem Muhibullah sesinde ey Allah'ım ganat bersen gitsem Anhojan uçup. Allah'ım ganat bersen gitsem Anhojan uçup. Buladal da Muhibullah däl sesine oramaz bolar. Ho Muhibullah däl sesine diýdim ýani menem öze. Siz üçinem gepleşigimizden soň ýaňladar. Gaýsy aýdym bolsun? Buyruk berip bilersiň. Bizler için alsanız oyunun sesinde, has hoşluğun sesinde
eşitlerden oynanam diye bakıyor. Şadoğlan değil. Sakallı Şadoğlan'ı koyduğunda şeydi. Haşim Hoşlu sesinde Şadoğlan. Hükman yanladar. Taknik yarımcım işaret diyor. Hükman yanladar. Hop, bunu istesen dostlarlarına Abdülhalilcan gönderip bilersin. Göne bu akşam senin bilen köp gepleşip bilmediğimiz üçün ötüz soruyoruz. Vaktimiz kısa kalındı. Yok hayır müşkil yok. Dostum içeriden yatlak bir şekilde gel ben ama onda ama prişarada gelecek. Ben namazda Sağ ol. yine giyecek vakit razısın. Namazda onları gönderip ahirede şu dostlara selamlar takdimesi olar. Ve aleyküm selam. Biz hem sizin salamlarınızı vasile olacağız. Hudaýaryňyz hayırlı geçer. Hudaýa. Hop ezler. Abdülhalil Cantılar Arabistan ülkesinden bizler bilen hem sohbet boldular ve aýdym hem buyruk berdiler. Haşim Hoşdil sesinde Şat oğlun hükman ýanladars. Ondan hem ey Allah'ım qanat bersen bu hewla däli sesinde ve hazır hem amanla däli sesinde bir gözer aydın naz boy. Ama ey Allah'ım qanat bersen şu qanatlar bar bolsa sizler üçün ýanladars. Bolmasa bir gözer aydın muhewla däli sesinde. Hop buldu bu akşam gepleşigimiz. Umid ki gelecek akşamlar hem biz bilen bolsaňlar her bekleňiz bek Allah taala tapşyrýas. Hudaýaryňyz hoş sag aman ýaşaň. Yüreğimde umid